Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy üsaşyr ýükleri daşamak bilen bagly täze kadalary işe girizýär. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy üsaşyr harytlary daşamak boýunça täze düzgüni işe girizýär. Gullugyň resmi web saýtyna habar berilmegine görä, mundan meýlek Türkmenistanyň gümrük serhedinden geçirilýän harytlaryň we ulaw serişçileriniň üsaşyr deklarasiýasy gullugy täze ornaşdyrylýan utgaşdyrylan gümrük maglumat ulgamyny awtomatlaşdyrylan usulda resmileşdiriler. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň habaryna görä ýük deklarasiýasyny elektron görnüşde amala aşyrmagyň tertibi 2019-njy ýylyň 1-nji sentýabryndan başlap işe girýär. Maglumatda ýük taşaýjylaryň Türkmenistanyň içerki we serhet ýa-da gümrük edaralaryna gümrük dellallarynyň hyzmatynyň peýdalanyp biljekdikleri ma'lum edilýär. Şeýle-de Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy gümrük edaralaryna berilýän resmi namalarda zerur maglumatlaryň hususan harytlaryň adynyň türkmen dilinde hem bolmagyny maslahat berýär. Gulluk bu talaby ýükleriň gümrük taýdan resmileşdirilmegini tiýleşdirmek maksady bilen näip düşündirýär. Döwlet gümrük gullugynyň resmi web saýtyna ýük gümrük deklarasiýalaryny we üsaşyr deklarasiýalary doldurmagyň tertibi hakyna türkmen we rus dillerine gollanmalar hödürlenýär. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugyny täze düzgüniň işe girizilmegi gullugy täze ýolbaşy belenilmeginiň ýa-da gawat gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 7-nji awgustda geçiren howpsuzlyk geňeşinde döwlet gümrük gullugynyň başlygy wezipesine maksat Hudaý Kuliýew belledi. Gullugyň öňkü başlygy Atadurdy Osmanow saglyk ýagdaýlary sebäp edilip işden boşadyldy. Türkmenistanyň döwlet teýeçiligindäki köpçüliklerin habar beriş serişçilerini ýurdun serhet çäginden geçýän halkara üsaşyr ýük ulaglary bilen bagly problemalar gozgalmaýar. Türkmenistanda raýatlaryň daşary döwletlere okuma we işlemäge gitmekde kynçylyklary duçar bolýandygy, olaryň Aşgabatyň halkara aeroportunda uçury goý berilmeýändigi barada Azatlyk radiosynyň ýurdun içindäki we daşyndaky habarçylary hemde çeşmeleri habar berýärler. Şu ýyl mektebi tamamlan lewaply ýaşlar köpçüliklerin daşary döwletlere okuwa goý berilmeýär. Şu ýyl ýurtda diplomlary kabul edilýän daşary döwletleriň ýokary kujaýlarynyň sanawy çap edildi. Indi şol sanawlarda ruhsat berilen döwletlere de okuwa gitmäge ruhsat berilmeýär. Soň kaýyň dowamında onlarça oglan gyz uçary goý berilmedi diýip, şu ýagdaýy başdan geçiren lewaply ýaşlaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan Azatlyk radiosynyň lewapdaky habarçylarynyň biri 19-njy awgustda gürrüň berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçynyň sözlerine görä, Aşgabatyň halkara aeroportundaky migrasiýa gullugynyň resmileri ýaşlaryň uçary goý berilmezliginiň sebäpleri barada takyk we resmi düşündiriş bermeýärler. Azatlyk radiosu bu ýagdaýy barada Aşgabatyň halkara aeroportunyň resmileri we Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy hemde onuň Lewap vilayatynaky edarasy bilen habarlaşyp häzirlikçe kommentari alyp bilmedi. Emma Türkmenistanda daşary döwletlere hususan da Kipre okuma we işlemäge gitmek isleýän raýatlaryň ýurtdan goý berilmeýändigi barada Türkiýede okuyan türkmen ýaşlarynyň biri hem habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren türkmensanly student şu ýylyň iýul aýynyň ortalaryndan başlap türkmen häkimetleriniň Kipriň Demirazlyk böleginde okuyan ýa-da işleýän raýatlaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat bermeýändigini aýtdy. Raýatlaryň aglawasynda iş ýa-da oku wizasy bolsa-da olar Aşgabatyň aeroportunda uçary goý berilmeýär. Meniň gyzjygym hem Kiprde okuýar. Tomuska diň jalşynda öýe Türkmenistany dolananjygym hem häzir ýurtdan çykyp bilmän kösenýär. Onda oku wizasy bar. Ol hiç bir düzgüni bozmady. Ol bu ýerde işlemeýärdi. Diňe kanun esasynda okuýardy diýip Kiprde okuyan türkmen studenti 19-njy awgustda gürrüň berdi. Student käbir iş berji türk kompaniýalarynyň öz işärleriniň ýurtdan goý berilmegini sorap, Türkmenistanyň ilçihanasyna arda bilen ýüzlenendigini hem aýtdy. Ýönol bu kompaniýalaryň türkmen ilçihanasyna tawşyran ardalarynyň hem häzirlikçe oňoýly netije bermeýändigini belledi. Şol bir wagtda ol soňky hepdäniň dowamında käbir tanyş bilişleriniň resmileri ýa-da araçylara goşudurnak üçin para bermek arkaly ýurtdan çykmagy başarandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Marynyň gowaçy meýdanlaryna gowaçylar gunçalaryny döküp başlady. Türkmenistanyň dürli künjeklerini paýtaçy kärenetçiler gowaça ýydyk etmek işleriniň öpjünçligi bilen bagly problemalardan şikaýet edýärler. Azatlyk radiosynyň Mary vilayatyndaky owa hojalyk işlerinden habarly çeşmesi regionyň käbir gowaçy meýdanlaryna aýlanyp daýhanlary bilen gürrüňdeş boldy. Azatlygyň ýerli habarçylarynyň sözlerine görä kärenetçiler gowaçylaryň ýydygy bilen bagly öpjünçligi işleriniň
yerine yetirilişinden şikayet edýärler. Maraly Çeşme gowaçylaryň gunçalaryny dökýändigini aýdýar. Çeşmämiziň 17 awgustda Azatlyk radiosyna Mara welaýatynyň gowaçy meýdanlaryndan iýberen suratlaryny we video şekillerini iňe gana öpüp bilmedik. Haşalotlar bilen gurşalan gowaçy meýdanlaryny, şeýle-de gunçalaryny döken gowaçylary görmek bolýar. Maraly Çeşme gowaçy meýdanlaryna derman sepmek işlerini bagdalyga berilendigini aýdýar. 16 awgustda Azatlyk radiosynyň Mara welaýatyna habarçysy bilen söhbetdeş bolan bir oba hojalyk hünärmeni gunçalaryny dökýän gowaçylar barada şeýle maglumat berdi. Öňkü ýyllarda gowaçylardyň suwtan halatyna suw giýjigeni gunçalaryny döküp başlardy diýip howpsuzlyk aladylary sebäpli adynyň aýdylmadygyny soran Maraly agronom aýtdy. Mara welaýatynyň etraplarynyň biriniň gowaçy meýdanlaryna 17 awgustda düşürilen videoda gunçalaryny dökýän ýöne henüz köreklemedik gowaçylary görse bolýar. Dowamlylygy 2 minutluk videoda Çeşmämiz gowaçylaryň arasynda aýlanyp hatar aralaryna dökülen gowaçy gunçalaryny surat alýar. Onuň iýeren beýleki suratyny iňe gana ösüp bilmedik haşalotlar bilen gurşalan gowaçy meýdanlaryny görmek bolýar. Türkmenistanyň käbir regionlaryna şol sanyna Mara welaýatynyň käbir künjeklerini şu ýylyň aprel aýyna güýçli sil geldi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary sil netijesinde gapaklan käbir gowaçy meýdanlaryny ekiş işleriniň ikinji gezek geçirilendigini habar berdiler.